Biz musulman doganlar la ilahe illallah deyip Allah Teala'nın birleýänligimiz üçin dinimiz İslamda la ilahe illallah sözüne näme diýilýär? Kelimet-i tevhid diýilýär. La ilahe illallah'ın adi dinimiz İslamda kelimet-i tevhid. Näme üçin kelimet-i tevhid diýilipdir? Tevhid diýmek näme? Allah Teala'ny birlemek sözü diýmek. Çünkü musulmanlar anancı bilen, ibadet bilen, düşünjesi bilen Allah Teala'ny birleýär. Musulman adam ahlylaryň yaradyjysynyň eýesiniň hemme zat bir Allah Teala'nın eline digine iman edýär. Musulman adam bir Allah'a ibadet edýär, bir Allah ýoluna ýykylýar, bir Allah Teala'nın öňünde boyun eýýär. Ve Allah Teala ve musulmanlar bilýär, şol ibadet edýän Allah Teala'myzyň, Rabbimyzyň deňi, taýy, meňzeşi, şärigi ýok. Şonuň üçin musulmanlar la ilahe illallah'a kelimet-i tevhid, yani näme tevhid birlemek sözü diýilýär musulman doganlar.